Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatyň bazarlarynaky dukanlaryň aýlyk kärine tölegleri ýokarlanyny, gymmatçylyk dowam edýär. 2019-njy ýylyň başyndan başlap paýtagat Aşgabatyň uly bazarlaryna ýerleşýän dukanlaryň we Sewda tekçeleriniň aýlyk kärine tölegleri ýokarlanyny 16-njy ýanwarda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatly habarçysy paýtagatyň bazarlaryna sewda nokatlaryna degişli aýlyk kärine tölegleri barada jekmejek maglumat berdi. Habarçy Aşgabatyň uly bazarlarynyň ählisine degişli tölegleri Parahat etrapçysyna ýerleşýän Parahat bazarynyň misalyna gurrun berdi. Bu bazarda Aglabasynyň tutýan meýdany 16 ine 4 metr bolan bir ýüze olay dukan ýerleşýär. 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap bazarlardaky dukanlaryň 1 ine 4 metrine aýlyk 78 manat kärine tölegi keskitlendi. Bazarlardaky dukanlar we sewda tekçileri aýlyk kärine töleglerini bazar administrasiýasyna töleýär. Bu töleg 2017-nji ýylda 25 manat, 2018-nji ýylda 45 manat diýilip keskitlenipdi. Bu şeýle bolýar, ýagny 16 ine 4 metr meýdany tutýan dukanyň aýlyk kärinesi 2017-nji ýylda 400 manat, 2018-nji ýylda 720 manat bolan bolsa, 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap bu töleg 1248 manata deň boldy diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre täze tölegler bazar administrasiýasy bilen dukanlary kärinesini alýan adamlaryň arasynda her ýylyň başyna gol çekilýän şertnama girdilip tasdiklanyldy. Habarçy Aşgabatyň bazarlarynaky dukanlary diňe paýtagtda ýazgyda duran raýatlaryň almagy hukugynyň bardygyny aýtdy. Aşgabat şäherine ýazgysy bolan adamlar öz atlaryna dukany resmileşdirýärler. Ýöne dukany satyjy bolup işleýänleriň Aglabasy vilayatlardan gelen adamlar. Şonuň üçin vilayatlardan gelen satyjylar heme dukany tölenmeli resmi kärine tölegini tölemeli bolýarlar. Hemde dukan ýetine her aýda pul bermeli bolýarlar diýip habarçy sözüne goşdy. Ol Aşgabatyň bazarlaryna sewda tekçileriň aýlyk tölegleri barada maglumat bilen gurrunga dowam etdi. Onun tasdiklamagyna görä bazarlarda 1 ine 4 metr meýdany tutýan sewda tekçesiniň günlük tölegi 4 manada galdy. 2018-nji ýylda bu töleg 3 manada, 2017-nji ýylda bolsa 2 manada deňli. Aşgabatyň iri bazarlarynyň hataryna Parahat, Gülistan, Altynasar, Günnogor, Bereketli atly bazarlar, teke bazary hemde 10 ýyl awadançylyk Lomoy sewda bazarlary bar. Beýleki tarapdan 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Aşgabatyň döwleti degişli dukanlaryna ýumurtkanyň gytçylygynyň dowam edýändigini habar berdi. Ýöne ýumurtka satyn almak üçin dukanlaryň öňüne täze ýylyň öňü syrasynda hyýaly uzun nowatlar döremeýär diýip neşir ýazýar. Maglumatda aýdylmagyna görä Aşgabatda bir ýumurtkanyň döwlet dukanlaryna bahasy 33 teňe bolup ol her adam başyna 12 ýumurtkadan köp satylmaýar. 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary bilen geçiren göçme mejlisinden TDH-nyň habar bermegine görä Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyna degişli kömekçi hojulukda saklanýan 50 000 towukdan 2018-nji ýylyň dowamynda 11 million ýumurtka alyndy.